Türkmenistanyň paýtagtynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine garaşsyz döwletleriň arkalaşygyny agza ýurtlaryň hökümet başlyklarynyň geňeşiniň mejlisi geçirildi. Mejlise gatnaşmak üçin Aşgabatda arkalaşygyň ýurtlarynyň hökümet delegasiýalary geldi diýip TDH habar berýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary Aşgabatda sammit gabatlap 31-nji maýda howpsuzlygyň güýçlendirilýändigini habar berdi. Regionlardan goşmaça polisiýa güýçleri paýtagta getirildi. Ýollarda ulaw hereketleri çäklendirildi. TDH-nyň maglumatyna görä 30-njy maýda Türkmen prezidenti gyda ýurtlarynyň delegasiýa ýol başçylary bilen iki çäk duşuşuklary geçirdi. Ýerden Türkmenistanyň ministrler kabinetine Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň hökümet başlygy Dmitri Medvedew, Gıdanın yerini yetiriş komitetinin başlığı, yerini yetirici sekretar Sergey Lebedev bilen sonra ähli delegasiýa ýol başçylary bilen surata düşdi. 31-nji maýda sammitin başlamagynyň öň ýany prezident Berdimuhammedow, Rus premier ministri Medvedew Gadi-Mir Volga kysymly Sowet döwrüniň ulagyna mehmanyň bolýan rezidensiýasynyň Oğuzhan köşkler toplumyny alyp gitdi. Mawy renkli awtowulagyň hususy belgisi onuň şahsy eýeçiligi degişlidigini görkezýär. Şeýle-de prezident Berdimuhammedow Rus premier ministrine Türkmen alawaýyny sowgat berdi. Azatlyk radiosu 31-nji maýda Beýik Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni professor Luka Anchesi bilen Aşgabatda geçirilýän gyda sammitiniň ähmiýeti barada gurrundaş boldy. I think that we need to differentiate between the importance that this meeting as in relation. Expert sammitin Türkmen hökümeti üçin onuň içerki siýasatdaky ähmiýeti bilen onuň hakykatda göz öňünde tutulan gydada integrasiýa meselelerine ähmiýetiniň arasyna tapawudyň bardygyny aýtdy. Ol Aşgabatda geçirilýän sammitden möhüm netijelere garaşmaýanlygyny aýtdy. Will not really achieve anything. Ýöne beýleki tarapdan ekspert şu we şoňa meňdeş halkara çäreleri Türkmen hökümetiniň özüni legitim görkezmek üçin siýasatyň içerki wagtyna ulanýanlygyny belledi. Arkalaşygyň resmi saýtyna görä duşuşukda ondan gowrak taslama boýunça hyzmatdaşlygyň meselelerini garaldy. Aşgabatda geçirilýän gyda agza ýurtlaryň hökümet başlyklarynyň ýygynyna ýurtlaryň premier ministrleri ýa-da olaryň orunmasarlary gatnaşdy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günlügi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuň önünde siz bilen men Sehra. Aşgabatda guşlar duýdansız helak bolýar we olaryň agdalandy göze ýylýar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary habar berýärler. Ýerden we günni jaýyň daşynda sarlar we kepterler köp bolýardy. Olar penjiräňden hem gelýärdiler. Ýaşaýjylar olary suw we iýmit berýärdi. Ýöne indi olar gelmeýär. Şeýle-de şäherde şeýle guşlaryň ölendigini, jesedini hem görse bolýar diýip gidlinik şertinde maglumat beren habarçy 31-nji maýda gurrun berdi. Bu habar paýtagtda çekirtgelere, keveleklere we beýleki mörmöjek garşy köçeleriň iki tarapyna himiki terişdesini pürkmek çäreleri dowam edýän mahalyna gabat geldi. 23-nji maýda Aşgabatyň häkimliginde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hökümet we mejlis agdalarynyň şeýle-de harby we howpsuzlyk resmiýetleriniň öňüne çykyş edip kewelekleri we beýleki mörmöjeklere garşy gyssaly çäre görmegi talap etdi. Bu talabyň ýygyny 29-njy maýda Aşgabatda çekirtgelere garşy görüşmek boýunça bir aý dowam etjek çäre badalygy berildi. Bu çärenin çäginde ketgitlenen büdjet işgärleri giýişlik saat 19:00-dan daňdan saat 5:00 çenli şäheriň köçeleriniň iki tarapyna himiki terişdeleri pürkýärler. 10-njy maýdan başlap bolsa Aşgabatyň häkimetleriniň kewelekleri ýok etmek üçin himiki terişdeleri ulanýandygyny Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berdi. Habarçy ýörite tehnika arkaly köçelere ýaýradylýan himiki terişdeleriň diňe bir giýjelerine dälde eýsem köçelerde adamlaryň köp bolan wagtynda hem amala aşyrylýandygyny aýtdy. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň paýtagtda guşlaryň duýdansız helak bolmagynyň we olaryň göz görteli adalmagynyň şäheriň köçelerine pürkülýän himiki terişdeler bilen göz göni ary baglanşygynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny resmi çeşmelere tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Beýleki tarapdan guşlaryň helak bolýandygy barada Türkmenistanda ilat tarapyndan giňden ulanylýan IMO tilsiminde hem bildirişler peýda boldy. Bu bildirişlerde guşlaryň köçeleri dıňylýan sakkyçlar derarly helak bolýandygy aýdylýar. Türkmenistanyň paýtagtynda tatuirowka ýagny bedene hemişelik surat çekmek bilen meşgullanýan ustalar häkimetleriň üns merkezine düşdi.
Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä polisiýa tatuировкасы bolan adamlary saklap, surat çeken ustalary anyklamak üçin olary soraga çekerler. Häzir köçelerde we sport merkezlerinde tatuировкасы bolanlary saklaýarlar we polisiýa gidip gözünün aňyrsynda soraga çekerler. Kimin tatuировка edýänligini soraýarlar. Birini 3 giýje gündizläp sakladylar diýip habarçymyz 30-njy maýda habar berdi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä, ustalaryň gözlege düşmegine 10 güne golay wagt boldy. Umuman häzir ustalary anyklaýarlar we izlerleýärler. Şol sanda elitni diýilen gözellük salonlarynda işleýänleri. Bular ýalylaryň diňe bir näçe bar we olara ýokurdan himayet berilýärdi. Ýa-da olar ýokary wezipelilere, ýa-da olaryň aýallaryna, ýakynlaryna, ýa-da bolmasa ýöneki bolmadyk telekeçilere degişli salonlarda işleýärdi diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy taýtdy. Türkmenistanda tatuировкалary çekmek boýunça hyzmatlary resmi bolmadyk bir görnüşde amal aşyrylýar. Resmi gadançylyk bolmasa-da bu hyzmaty teklip edýän ýörite salonlar hem ýok. Bu mydama kölegidäki bir biznesdi we onuň üçin resmi ruhsatyň bar bolmagyna men şüphelenýärin. Hyzmatlar doly kanuny däldi. Ýokary hili tatu edip bilýän bir näçe elitni salonlar bardy. Olaryň işgärleri öwrenmek üçin Türkiýe we Moskwa barýardy. Moda bolsa modadyr, hyzmatyň haridary köpdi we ol gymmatdy. Meselem arkaňa ajdarha ýaly bir zatlary hem çekdirmegiň bahasy $100 ýetýär. Käde has gymmada düşýär diýip Türkmenistanda tatu hyzmaty barada habarly çeşmämiz adynyň efirde tutulmalyk şerti bilen gurrun berdi. Häkimetleriň tatu ustalaryny gözläp tapmak boýunça soňky hereketleri Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň daş görnüşine amal aşyrýan gözekçiliginiň soňky netijelerinden biridir. Bu görüş döwre wap saç bejertmek, saqqaly goý bermek we saqqalyny gelşikli edip bejermek, saçyny boýamak bilen bir hatarda durýar we adamyň sypatyny ketgitlemekden, onuň erkesligine zorluk görkezmekden başga zat däl diýip azatlyk bilen gizlenlik şertlerinde söhbetdeş bolan Aşgabatyň ýaşaýjysy öz pikirini paýlaşdy.